gaýt. İçiňde saklama göni ýüzüme aýt. Sen özüňçe Adidas men ondan Nike. Sen diňleýäň özüňi men teňe say. Men Saňa bu zatlar gang Öňüme çyksaň bang bang. Su içemok içýän žen-şen. O adam o gatýan diňe şampen. Biraz koşuşuludan dem. Kim karol diýsem gıygır sen. Men 5-8-5 düşünüp bilseň. Dyrmyşýan bu durmuş maňa aňsat. Dyrmyşýan bu durmuş maňa aňsat. Dyrmyşýan bu durmuş maňa aňsat. Bu durmuş Senem durmada dyrmaş. Dyrmyşýan